Arhamu ummeti bi ummeti Abu Bekr we eşedduhum fi dinillah Omar we asdakuhum haýaen Osman we akzahum Ali we akrauhum Ubeý ibn Ka'b we a'lemuhum bil halali wal haram Muaz ibn Jebel we afraduhum Zeýd ibn Sabit We eminu hazihil ummeh Ebu Ubeýdet ibnül Jerrah. Nebi Ekremiň sözi. Sahabalamdan size tandaýyn diýipdir. Şägirtlemden size tandaýyn diýipdir. Terbiýet tapanlardan size tandaýyn diýipdir. Meň ummatymyň içinde meniň ummatyma iň rehimlisi Ebu Bekr Siddik diýipdir. Iň rehimli ummata rehimlemişdir. Hudaýyň dininde adamyň ýüzüne galmaýan Omar diýipdir. Meň ummatymda çyn haýaly ol haýaly ki perişdeler-de şondan utanýanmyş-da. Ol Osman diýipdir. Iki nefer dawager bolup, dawaly bolup gelende ikisiniň-de kesini diňläp, höwür zeriňlik bilen kazy bolmaga ökde Aly diýipdir. Kurany ökde Ubeý ibn Ka'b diýipdir. Halal-haram meseläni bilmäge Muaz ibn Jebel ökde diýipdir. Feraizlere bir adam dünýeden geçse mal bölmäne ökde Zeýd ibn Sabit diýipdir. We her kimiň, her toparyň, her üýşmeligiň iň ynamly, iň amanatdar, iň bir ynamly adam bardyr. Şu ummatyň iň ynamlysy Hazreti Abu Ubeýdedir diýipdir. Pygamberimiziň sözü. Ýagny ynamlylykda Hulefai Raşidinden-de öwdede. Ýagny olaň bir hyýanaty-da barmy meger nauzubilla? Ýok. Din düşümini aýtjak bolýan. Hudaý Taala her kime bir nygmat beripdir. Şu nygmat, şu fazylaty olardan-da artykmaç beripdir-de. Amanata gaýym durýarrakmyşdyk olardan-da. Amanata gaýym durýarrakmyşdyk. Açygrak aýdaýyn. Jaa ahlu Najran ila Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Fakalu ya Rasulallah ib'as ileyna rajulan aminan. Bir ýurtdan bir adamlar gelipdir. Ya Rasulallah bize bir iň ynanýan adamyňy iber diýipdirler. Amin, ynamly. Gyrlyşjak, üzülişjek amanaty goýberjek gäden adamlar-da. Nebi Ekrem aleýhissalam aýdypdyr, La eb'asanna ileýkum rajulan aminan, hakka aminin, çyn ynamly adam ibereýin siz bilen diýipdir. Size gaşyn diýipdir. Festeşrafe lehel ashabe. Hom Peygamberimiz aleyhisselam şeýle sahabalary gözläpdir-de. Hom sahabalar diňläň, hatta yaqulu ba'dul ashab farafa'tu ra'si li uriyahu nefsi. Hom sahabalaryň bir towar kellen şeýtipdir. Özüni aýtdyrjak bolýan bolmalylar Peygamberimize. Sen ma diýdirjek bolýan bolmaly. Öwüpdi-da Pygamberimiz ony. Çyn ynamly adam ibereýin siz bilen diýipdir-da Pygamberimiz. Oňam sahabalaryň her gaýsy märekede otyka, kelleni şeýleräk esdir. Men maha bir wagtda diýdigi-da. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Kum Aba Ubeýde! Abu Ubeýde tur ýokaryk diýipdir. Abu Ubeýde ýokaryk galypdyr. Oňam Nebi Ekrem aleýhissalam aýdypdyr, Hâzâ aminu hâzihil ummah, ummet-i islamyň iň ynamlysy şul adam diýipdir. Uzyn boýly, göwresi hor, emma uzyn boýly, derlewük, iki gerşi öwräk adammyş. Hazreti Abu Ubeýde. Göwresi hor, uzyn boýly, iki gerşi öwräk adamyş. Bu gürrüň näme diýip aýdýaň? Ine bir gürrüň aýdaýyn belli bolar. Gaýta aýdaýyn, bir hor, derlewük, uzyn boýly, iki gerşi bireme öwräkmiş-de. Abu Bekr Siddik aýdypdyr halyfa wagtynda. Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem kale li Abi Ubeýde selase kelimat. Hazreti Abu Bekr Siddik halyfa wagtynda. Ýanynakilere gürrüň berip duranmyş. Heý, oturanlar-eý diýipdir. Men Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan Ebu Ubeýdaň hakynda birküç keleme kep eşitdim diýipdir. Şolary meň hakymda dagy aýdan bolsa, bahaly-bahaly, gymmatly-gymmatly, gyzyl-gyzyl maýalardan diýelerden-de maňa gowrak şo kepler diýipdir. Maňa bahaly-bahaly, hüý, ulukan-ulukan diýe maýalary berseler-de, emme şo kef aýdylsa gowumy ýa, şu bahaly-bahaly, gymmatly, salym, dim-dik maýalar diýeleri berilse gowumy diýseler, pygambaryň şu sözi gowy diýerin diýipdir. Oňam oturanlar sorapdyrlar, Eý, Resulullaň halyfasy, näme diýdi pygambarymyz Abu Ubeýdäň hakynda? Onda ola bir gün üýşüp otydyk diýipdir. Üýşüp otydyk. Şu üýşmeligiň içinde Abu Ubeýde-de bardy diýipdir. Oňam Abu Ubeýde turup gitdi diýipdir. Ebu Ubeýde turup gitdi, ýaňky adam-da uzyn boýly, derlewük, iki gerşi öwräk. Oňam turup gidende, Eý, fe atba'ahu Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem basarahu summa aqbala ileýna. Şoň yzyndan Pygamberimiz aleýhissalam şeýle gözläp galdy diýipdir. Ol indi bir işden çürim çykyp gitdi. Her nämä gidipdir. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýuwaşjaçykdan şoň yzyndan gözläp, oňam sahabalara aýdypdyr. Inne hahuna lakatifeýni mu'mineteýni. Şoň öwräk bolup duran iki gerşini görýäňizmi diýipdir. Imandan tym tykyz-a şo diýipdir. Şodur şu nury iman şoň gerşi diýipdir. Taryh ýatdan çykarmaz ýaly edip owadan aýtýar-da. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam. Aleyhissalatu vesselam. Aleyhi atharu teslimati we tahiyyat. Salamlaň owadany we kämili we ulusy şu oturanlaň tarapyndan Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselama we Ebu Ubeýdaga bolsun.